Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Dostum, sana bir nasihatım var. Hayat gücünü toplap, bu dünya duydansız gelenliğini bir fikir et. Karşında hiç kim bolmasın. Sen näme etjeğini bilmän duran bir bağıt. Yer yarılsın da senin karşından bir ağaç ösüp çıksın. O derrew olsun, sana köleke olsun. Sen şu ağacın kölekesinde dinç al. Sonra ol ağaçtan meyve bişip başlasın. Olardan yolup iyi. Sonra bir hayvan senin yanına yavaş gelsin. Onu sağıp süydünü iç. Sonra töwerek taşını bir gezecek bol. Şonda senin yanına bir 4 ayaklı gelsin ve yanına gelip dursun. Onun üstüne min de biraz gez. İnni sana sorak. Bu işlerin barsını hiçbir fikir etmeden kabul edip bilersin mi? Näme bolýa deyip soramarsın mı özünden? Men kim? Bu zatlar näme? Nädip böyle bolýar deyip fikir etmersin mi? Kalbin hayacanlanmaz mı? Ve bu nimetler için kime sağ olsun aytjağın hakkında sorap öğrenmek senin en uly vezipen bolmaz mı? Inni bir başka bir sahnany hayal et. Sen yalnız dälsin. Karşında yüzlep ve minglep adamlar var. Sonra hizmet ediyen ösümlükler ve hayvanların görünüşleri ören köp. Şu ösümlükler ve hayvanlar hemmesi hizmetinde ve özünden sonra näme özgördi? Yalnız vaktim his edenim, heyecanı, sağ olsunu inni näme için his edip bilmeyen. Aslında heyecanım önküsünden de artmalı däldi mi? Bu büyük binalar, şowkunlar, üngüzüranlar menin düşünjeme perde bolmaýamyka? Hawa, hakykata izleyen dostum, azıcık dikkat, itibar bilen, derrew düşünýän, başgaça edip aýdylanda insan öz hayatyny özü yalnız ýaşaýar, ömrüni yalnız özü geçirýär. Bu dünýäye yalnız gelen, doğuluşu da yalnız bolan, dünya gelende yalnız özü ağlamağa başlan. Sonunda da kabra yalnız girýär. Kıyamet günü mahşer meydanına çıkanda yalnız öz hesabyny özü berýär. İnsan dünyada birinci gadamyny öz öýünde taşlaýar, özü söýt emýär. Sallançakta yeke oklaýar ve özü yalnız yürmäge başlaýar. Sonra biraz olalsa köçede, sonra bazarda, dükkanda gezmäge başlaýar. Yalnız özü oklaýar.
düşünü de yalnız görýär ve yalnız oyanýar. Düşünde dostlaryny görmesi ve olar bilen oynaması onun yalnızlygyny gidirmez. Saçak başında bir maşgala bolup naharlanýar. Her kim öz garnyny özü doýurýar. Öz güýjüne göre işleýär, özü hizmet edýär. Hakykatda insan şeýle yaratylandyr. Inni insan öz ihtiýagyny özü toplamalydyr. Emma köpçüligiň içinde özüni ýok etmeli däl. Bu insanların tek tek kabara girjekdigini, bugün doğulan çağany da vakti gelip kabara girjekdigini ve bu insaniyetin hiçbiri kalmayacağına inanmak ve unutmazlık gerek. Yalnız gelen insan bu dünyadan yalnız özü kabara girer. Sen ölüm bilen yakalaşan vaktinde senin önündekilerden başka insanlar dünyada keyip sepada yaşaşlarını devam ettirýär. Şeýle eken inni sen bulardan ayrılıp özüň yalnızlygyny his et. Senin vücudunda vezipesini bejerýän organlaryna bak. Olaryň hiç birisi vezipesini öz üstüne özü yüklep almandyr. Şuna garaman, hemmesi öz vezipesinin üstünde başka organlardan, hatta özünden de habarsız halda vezipesini yaltanman bejerýär. Sen olary öz ýoluna taşlap koy. Daşardaky işleriň bilen meşgullanýan, okayan ýa-da gülýän. Dünya gelenini ýatla. Bu gelişin üniversitete giriş üçün yurdundan çıkıp bu şähere gelişine meňzeýärmi? Kimligiňi ýa-da kimin garnynda ümitlenişini, kimin öýüne barýandyňy özüň bilýärmidiň? Kakyň da, ejiň de seni bu dünyaya çağırmandy. Sen dünyaya gelmezden öň bu ikisi de seni tanımaýardy. Bir mihmana garaşýardy. Emma kim gelýär? Ogulmy, gyzmy, sarymy ýa-da garamy, arrykmy ýa-da pokkomy? Bulardan habary ýokdy. Böyle bolsa seni bu dünyaya kim getirdi ve näme üçin iberdi? Inni bu yer kürresi seni ve sana meňzeş insanları alıp nire gidýär? Bu geminin içindekilerin iyesi kim? Her gün 100.000 yolagçyny alýar ve 100.000lerçesi onu terk edýär. Bu gemiye minenler nirden gelýär ve gemiden düşenler nire gidýär? Şu gabyr tuneliniň soňu bizi nire çykarýar? Bular her bir insanyň başynda bar soraglardyr. Jogaplary tapyş üçin hereket etmek, hakykata yetmek ve huzur, rahatlyk tapmagy ilkinji basamağıdır. Emma bu düşünmezlige bir qaran. İnsanların bu meselede düşünceleri ve hareketleri
birbirinden tapavut ediyor. Bir bölük insanlar bu meseleye öz fikrini bildiriyor ya da yanlış düşünceler bilen onu dava edip yürüyor. Her hili ayna zatları ters görgözeni yağlı, yanlış düşünceler bilen yürüyor. Onların zihinleri de doğru zatları doğru zapis edip bilmiyor. Bu ne doğru düşüncesi bilen başkalar yanlış fikir ediyor deyip düşünmeye başlıyor. Ama bu fikirler onların vicdanını rahatlandırıp bilmiyor. Neticede bu kainat çöllerinde özlerini bir biçaredik görüşe devam ettiriyor. Yeketek sahibi bardığının huzurunu dağda bilmiyor. Qoncuna yete bilmiyor. Aklı ve vicdanı onları hemişe rahatsız ediyor. Ruhundaki korku ve rahatsızlık hiç durmuyor. Ve başkaları bolsa böyle sorular bilen hiç kızıklanmıyor ve fikir etmiyor. Kim neme deyse deysin olur öz bilenini ediyor. Keype sepada güngül hoşlukları bilen günlük gıybetler mişmişler bilen ömrünü geçiriyor. Bular özleriçe doyuşun yolu açlığı yatlamazlık deyip şona amal ediyor. Ama bu geçici boş amal. Hem ruhunu asla rahatlandırmıyor. Başına bir ağır gün gelse derrev titrep özünü koyara yer tapıp bilmen köseniyor. Ama biraz aklını işletse bu hayat bilen, alem bilen, ölüm ve ölümün sonu bilen kızıklansa bolmayan yağlı özlerini aldap yaşaş üçün can çeken bu topor adamlar bir yere toplansa bir mektep emele getiriyor. Oylanma, senem hemmeler yağlı adamsın da özünü kıynama diyer. Tizligi saatine 1000 kilometreden köp bolun yer kürresinin üstünde nire gidiyenligini oylamazdan yaşap onu bir boş kürrün deyip fikir ediyor. Onların bu yaşayışlarını bir adam yüzüne boş kürrün deyse sen de bu zamanın adamı değil mi? Haysa asırda yaşayan deyip onu adam şeklinde hürmet etmezden hürmetsizlik ediyor. Hakikati keyp sepada deyip özlerini şeydip allap yürüyor. Hiç fikir etmiyor. Özgeriyen zat, devir ve insanlar. Yer önkü kanunlar bilen hareketini devam ettirmekte. Yaprak önkü yaşıl, kar önkü ak, kaplan önkü vahşi, koyun önkü yavaş itaatlıdır. İlim ve sanattaki ösüşler kıynansak da insanın insanlığını unutturdu. Emma insanlar bular bilen insanlığını unutman saklap kalması gerek. Edepli insan her asırda edepli deyip hasap edilmesi gerekti. Emma böyle değilmedi. Hak insanlar ne hak,
nähaq insanlar hak diyen yaşlar peýda boldy. Üçüncü topar insanlar da bardır. Olar bu soraklaryň jewabyny tapmak üçin hereket edýär, okaýar, oýlanýar we pikir edýär, öwrenýär, sorap görüşdirýär, soňunda düşünýär. İnsanlar da iyesiz däldigini, bu dünýäde her barlyk bir ussanyň plany we bir gudratyň plany bilen emele gelýär. Günüň çykyşy we batyşy, her canlynyň dünýäge gelişi de ajaýyp bir nizam, soňsuz bir gudrat bilen bolýar. Gün hem bir gudrata iýe. Ýa-da ýyldızlar da, insanlar da bir nizama iýe. Güller de, bilbiller de. Bu gelýänleriň barysyny getirýän ve bu gidýänleriň hemmesini bir ogradýan bar. Yıldızları yerleştirýän, planetalary hereketlendirýän, insanları gezdirýän, balyklary süzdürýän, diňe ilim we gudrat iýesidir. Ey dostum, sen şu üçüncü topardansyň. Çünki oýlaýan, pikir edýän we soraýan. Bunu bir pursat bil ve bundan önemli peýdalanmagy hereket et. Bu hayaly, boş pikirlere aldanma. Bir damca suw şeklinde başlanyp jeset şeklinde bitjek bu dünýä hayatında bir ýolakçy ýaly bu mehmanhanada bir ýolakçy ýaly ömrüňi geçir. Diňe bu günüňi oýlaşy taşlap, ömrüňden haýyrly peýdalanmaga hereket et. Şu kıska ömrüň dewamında insanlara yardım etmäge işle hereket et. Gazan, harc et. İş tap, durmuş kur. Ýaşuly bolup garrylygyň huzuruny gör. Emma unutma, sen bu dünýä durmuş kurmaga, garrylyk huzuruny görmäge we de ölmäge gelinsin. Şunun bilen bu dersimi soňlandyrmak isleýän, daşky guşak täsirinden özüňi gutkarman gerek. Jemgyýeti hakykatyň birden bir ýoly diýişiň hatadyr. Köpçülige goşuluş insany hemişe dogry ýola, hakykata alyp barmazdyr. Hakykat näme bolsa şoldur. Adamlar hem jemgyýet hem oňa goşulmak bilen hakykaty tapýandyr. Başgaça diýip aýdylanda hakykat adamlara ýa-da jemgyýete degişli däldir. Töweregiňe bir göz sal. Cansız barlyklar canlılardan köp. Şunun ýaly dälmi? Emma mucizelikde bütün cansızlar alemi bir garynjanyň bir ayagy ýaly bolup bilmeýär. Canlılar aleminde hayvanlar adamlardan bir näçe beraber köp. Emma bütün hayvanları bir yere toplasan bir çağa deň gelýärmi? İnsanların arasında nadan alımlardan köp, emma minglep nadan bir alıma deňmi? Şeýleken sen hem köpçülige goşul, hayalyny bir kırra at.
Hakikati tapmaga hareket et. Onu tapsan berk yapış, goýberme ve asla ayrılma. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.